Aramga okuyacağım muhim birlikte Flash CS6 ile öğreniriz. Ondan Flash CS6'a gireriz ve bu şöyle yargı ekran çıkıyor. Bu ekrana täze bir takip açmamız için Ctrl N'e basacağız ve Action Script içi sayacağız. Ve Action Script içi giremeden bu şöyle yargı bir takna çıkıyor. Bu taknamızı biz ulaştıracağız. Ve küçülteceğiz. Ve bu taxnamyzda biz bir näçe animasiýalar etdirmemiz üçin bize bir näçe şekiller gerek we bir näçe görnüşli maddeler gerek. Bu maddeleri biz bu ýerden bir näçe toollar we bu toollarda peýdalan biz togalak şekli bu dört bir şekil mene başga text ýalak toollar bar, pozguç, galam. Bu dört burç saýlaballyk bu ýerde biz bu dört burjumyzyň içini Properties paneline biz ýürüýte renklerini ýetgizip bilýäs we daşky renkini ýetgizip bilýäs. Indi bolsa bu biz bu ýere taxnamyzda togalak şeklimizi çykaralyň we bu togalak şeklimizi animasiýa etdirmemiz üçin bu ýerde timeline diýip bir panel we timeline paneline biz animasiýa etdirip bilýäs. Bir näçe kadrlardan ibaret timeline. Bu kadrlarda biz 100-nji kadry saýlaýas we 100-nji kadra basyp insert keyframe saýlaýas we 100-nji kadrda şekilimizi ýetgizýäs we ortaga gelip classic twin saýlaýas we taxnamyzy görmek üçin Ctrl Enter basýas. Şekilimiz hareket edýär. Indi bolsa biz bu şekilimizi saxlanyp etjek bolsak, file'a girip publish setting'e girýäs we publish setting'de bir näçe görnüşli saxlanyp etmek tool'lary bar. Biz bu ýerden window ýani diňe Windows'da açyp bolýan programy görnüşli Flash'i saxlanyp edýäs we bu ýerde adyna top diýäs. Top we soňra X diýäs. We publish edýäs. We bu ýerden desktop'a saxlanyp edýäs. We OK basýas. Täze nima galyň? Bu görüşmede bu ýere top geldi. Bu görýänimiz diňe Windows'larda açylýar. Ýani application görnüşinde telefonlarda açylmaýar diňe Windows programmasyna açylýar. Hatda Apple'ın çykarýan kompýuterlerinde de açylmaýar, MacBook'larda da açylmaýar. Görüşmede ýalap animasiýamyz hareket edýär. Indi bolsa biz täze bir animasiýalara döljüm. Bu animasiýamyz ýani maşin hereket etdirelim. Ondan hem ilk başda hawanlara döljüm. Bu hawanlara etmemiz üçin Properties tool'la stage'i hawa görnüşine geçirýäs we layer'myza gün bolmak üçin layer'myzyň adyna gün diýäs we bu ýerden tool'lardan oval tool saýlap renk alýas we gün şeklimizi çizýäs. Bu gün şeklimizi rahatlarak ýetgizýäs. Ýerine we täze bir layer döredip bu ýerdäki new layer'dan täze layer'ler döredýäs we layer'myzyň adyna toprak diýäs. Toprak layer'imiz bolsa dört burçly alyp toprak görnüşine renk saýlaýas. Daşam toprak renkine bolsun we indi bolsa maşin rahatlarak bolsun. Indi bolsa maşinimiz döredýäs. Maşinimizi döretmemiz üçin
Yine täze layer dörediýäs we bu ýerik layeryň adyna machine diýäs. Machine diýemizden soň machine layer'ymyzda togalak çylaryň. Başky reňki gyzyl bolsun. We kontrol basýasy, kopýalaýas. O 4 burçlukdan maşinimizi alalım ve bu yerde maşinimiz saylap alamızda toprak bilen garşya, toprak bilen garşmaz ýalak biz bu ýerde topragy gulplaýas we maşin saylap alýas we maşinimizi hereket etdirmegimiz üçin ilki güni 100-nji kadra gelip keyframe boşýas. 100-nji kadra çeýinde gün durutynýas we topraga da gelip keyframe boşýas we maşinimize de keyframe boşýas. O 100-nji kadrada maşinimizi çep gatlara hereket etdirýäs we bu ýeri klassik diýen boşýas we tahnamy barlamagymyz üçin Ctrl Enter basýas. Bu ýerde maşinimiz hereket etdi. Indi bolsa biz bu ýerdäki maşinimizi hakyky maşin ýaly etjek. Onu täze bir layer dörediýäs we bu layer bilen adyny maşin diýäs. Täze bir we mende taýýar bir maşiniň suraty bar. Bu maşinimi biradarak çelmek üçin Free Transfer Tool saýlaýan we biradarak çelýän. Bu maşinim kopyalaýyn, täzemini podaýyn bir minçik. Täze bir layer dörediýän we bu layer 0-njy kadrda bolsun maşinim we 100-nji kadrda insert keyframe boşýan we maşinimi bu gatlara hereket etdirýän we arada klassik diýen boşýan. Görüşimiz ýalak maşinimiz hereket edýär.